hezil bu dünýe, Çägä togalanyp oýnabermeli. Obaň ortasyndan geçýän mes suwy eşiklu-eşiksiz boýlabermeli. 18 ýaşdakaň hezil bu dünýe, Gyzlar meňki diýip gepläbermeli. Gün-günden üýtgeşik gelýän günleri bir-biriniň yzyna sepläbermeli. 35 ýaşdakaň Hezil bu dünýe, arkaňa alada ýükläbermeli. Uzak ýola düşen ýolagçy deýin ýetjek menziliňi çäkläbermeli. Elliň alkymynda hezil bu dünýe, entekler ýaşlygy ýatlabermeli. Süýji günler bilen başagaý bolup, ýyllardan ýyllara ätläbermeli. Ýetmişden geçeňsoň hezil bu dünýe, Päklige kalbyňy oýka bermeli, Öwüt-ündew berip ýaş ýelenlere Şer işe başyňy ýaýkabermeli. Şeýdip, şeýdip sallançakdan soňky deme çen Günleri arkaňda daşabermeli. Wah, muň asyl hezilsiz wagty ýok eken, munda hezil edip Ýaşabermeli ýaşa her ömrümiziň her bir güni toý baýrama aýdym saza beslenmegini arzuw edýäris häzir ýene-de bir dörtde.